Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günnäli bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň 6 sentýabrda ýurdun energetika senagatynyň ösüşine bagyşlanan halkara sergiwe almy maslahat açyldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu çäre münasibetli çap eden gutlugyny bir tarapdan owalarda, şäherçelerde we etrap merkezlerinde energiýa paýlaýjy ulgamlaryň, transformator beketleriniň durkunyň düýpli täzelenje wada berilýär. Ikinji tarapdan içerki sarp edijileriň elektrik energiýasy bilen dol üpçün edilýänligi, munyň elektrik energiýasyny daşary ýurtlara iýermäge giň mümkinçilikleri diýenligi tasdiklanýar. Azatlygyň Lewapdaky we Mardaky seçmeleri elektrik üpçünçiliginiň bu iki welaýatda has sırmlaşanlygyny habar berýärler. Aýdylmagyna görä, bu iki welaýatdaky elektrik problemalar ýyllar boýy çözülmän gelýär we soňky 2 ýylda tog üpçünçiligi ýagdaýy has agyrlaşdy. Elektrik togy giýje günnüýüň dowamyna kesilip bir neçe sagatdan berilýär. Tomsuny adamlar halydynlykdan peýdalanyp bilen oklar. Bu olar üçin esas problema. Herişte tygyşytlamak üçin hojalyklarda bir gedekde köpräk nahar beşerip, onu 2 gün iýmek kadaý gurly. Şeýsen ardanrak bolýar diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýöne esaklamak has kynlaşdy. Esasanam Tomsuny köp adam täze tiýmän gogurda gedinip goýmagy ýykyn edýär diýip çeşme aýtdy. Elektrik esasan akşamlaryna berilýär. Sebäbi adamlaryň telewizor görmegini, arkadagyň ýol başçylygy aslynda gazanylýan üstünlikler bilen tanyş bolmagyny isleýärler diýip Azatlygyň marly dinleýijisi aýtdy. Ýönel togyň berilen wagtynda hem güýjüniň pes bolýanlygyny, adamlaryň häzirden gyş mewsüminiň aladasyny edýänliklerini, sebäbi gyşda elektrik üpçünçiliginiň tomsakydan hem yaramazlaşýanlygyny görüň berdi. Daşoğlu welaýatynyň Saparmurat Niýazow, Göreğli, Gurban Sultan eje we Bolumsaz etraplarynda bolsa, etrap merkezlerinde we owalarda elektrik togynyň we gazyň günnüýlerine kesilip, diňe akşam sagat 18-de berilmek adaty zady urly diýip Azatlygyň seçmesi habar berýär. Adamlar ıssyda zaýa bolan et süý dönümlerini zyňmaly bolýarlar. Gaz bolmasa nahar odun ýakyp ozakda beşerip bolýar, emma tok bolmasa kyn bolýar diýip Daşoğludaky çeşme aýdýar. Onun sözlerine göre gaz we elektrik edaralarynyň işgärleri tok we gaz kesilmeleriniň görülmegini gyşa taýýarlyk görülýänini bilen düşündirýärler. Aslynda gyşa görülýän taýýarlyk ýok. Gazy we togy kesilen tebitleri elin aýlanyp çykdym. Emma ol ýerlerde gaz we tog edaralarynyň ýeki işgärine de duşmadym diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan yerli inженeriň düşündirmegine görä, togyň ir sagat 10-na kesilip akşam 18-de berilmeginiň sebäbi etraplaryň elektrik edaralarynyň maddi enzamlaryň bazasynyň gödüňüne getirip bolmajak derejede tozmagy bilen bagly. Liniýada ya elektrik geçirji enzamlarda näsaatlyk güde çyksa, iň zerur ätýäş şaýlar beýlede dursun. 1 metr alüminyum hem tapylanok, emma ýokardan gyşda tok kesilmesin diýip buyruk berýärler diýip anonimlik şertinde gurleşen inженер gurrun berdi. Owalardaky etrap merkezlerindäki transformatorlaryň ýagyny hem edari işgärleriniň aýlygyndan tutup täzeledik. Welaýatdaky başlygymyz haýsy işgär pul bermese işden boşadyň diýip elektrik edarasynyň inженери Azatlygyň çeşmesine aýtdy. Bir-birinden garaşsyz çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Daşoğludaky tok etmezçiligi sogadyjy ulanyp etsi söwdasy bilen meşgullanýan. Awtologlara teknik hyzmat edýän kärhanalar bolan telekeçileriň köpüsiniň iş ýerlerini ýapmagyna alyp geldi. Welaýat häkimiýetleri arz edip baranlara öz ellerinden gelýän işiň ýokdugyny, häkimligiň binalarynda hem togyň pesligini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ykdysady kynçylyklardan kötenýän ýurtda prezident partiýa şahlarynyň köşklerini meňzeş otel gurdurýar. Türkmenistanda prezidentiň tapşyrygy bilen gurulýan kaşaň mehmanhanalaryň hataryna ýene-de bir goşulur. Türkmen mediýasy 4-nji sentýabrda prezident Berdimuhammedowyň Dikuçorda Aşgabatda alınıp barlayan gurulşyk taslamалary bilen guşuçor berendikde tanışanlygyny habar berdi.
hem de täze guruljak otel barada habar jemgyýetçiligi buşlady. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň ýyldız mihmanhanaty bilen Nusoy ýadgarlyklar toplamynyň arlygyna ýerleşýän baýram üstünde täze mihmanhanany gurmak boýunça taşryk berdi. Diýip döwlet mediýasy aýdýar. Beýleki bir tarapdan azatlygyň habarçylary bilen söhbetde şolýan Türkmenistanlylar şol sany beýleki käbir garaşsyz çeşmeleri Türkmenistanyň ykdysady krizisiniň dowam edýändigini aýdýarlar. Muňa garamazdan Türkmen häkimiýetleri bahasy 100 millionlarça dollara barabar bolan otelleriň, söwda merkezleriň we beýleki gymmat bahaly binalaryň gurulşygyny hägin dowam edýär. Türkmen prezidenti täze guruljak oteliň binagärçilik keşfiniň gadymy Parfiýa şahlygyndaky köşkleri meňzedilmegini tapşyrypdyr. Prezidentimiz täze mihmanhananyň binagarlyk çözgüdi, Parfiýa şahlarynyň köşküniň görnüşinde bolmagynyň mümkindigini bellädi. Diýip Türkmen mediýasy aýdýar. Döwlet medeniýetini täze guruljak mehmanhananyň ady agdalmaýar. Mundan ozal Berdimuhammedow Garagum Nusoy ýaly otelleriň gurulşygy boýunça paýtagtyň häkimine tapşyryklary beripdi. Şu ýylyň başynda azatlygyň hökümetdäki gurulşyk pudunyň ýol başçylaryna ýakyn çeşmesi gurulşygy planlaşdyrylýan iki mehmanhananyň Türkmen hökümetine takminan 500 million dollary düşjekdigini habar beripdi. Soňra ýurdun resmi medeniýeti gurrun edilýän bu mehmanhanalaryň atlaryny Garagum we Nusoy mehmanhanalary diýip iýun aýyna ma'lum edipdi. Resmi maglumaty görä paýtagtyň Atamrat Niýazow şaýoly bilen Hoca Ahmet Ýasow köçesiniň Demirgazyk Günnogor tarapyna ýerleşik Garagum köpügurly işöwürlük merkezli mehmanhanany Türkiýanyň Rönesans kärhanasyna gurmak tapşyryldy. Türkmen häkimiýetleri hasanygy Türkmen döwletiniň baş eşelony ýurdun syýasy elitasy hamaly Türkmen çaýynyň taryhyny Parfiýa şahlygy bilen iltişdirmäge has için çemeleşip onuň türki halklary bilen şol sany Merkezi Aziýa ýurtlary bilen gatnaşygyny ikinji planda saklaýan çemeli. Goloyda prezidentiň Parfiýa şahlygynyň köşkleriniň stilini otel gurmagy tapşyrmagy bilen Türkmenistanyna täze bina edilýän taslamalarda birinji gezek Parfiýa şahlygy bilen ilteşikli bolmagy ýykyn edilmeýär. Mundan ozal mediada agdalan Nusoy mehmanhanasy hem de garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna bina edilen Nisa oteli ýurdun Nisa futbol komandasy hem öz atlaryny gadymy Parfiýadan alyp gaýdýar. Türkmenistanyň döwlet ýeçiligindäki Miras telekanalynyň resmi nişany, logosy hem gadymy Parfiýa zamanasynyň taryhy simwollaryny guralýar. Ýurdun otel gurulşygy barada aýdylanyny mundan ozal azatlyk awazada gurulyp soňu bilen ýerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä boş galan otelleriň hem satyga çykarylanyny habar beripdi. Bandyga uşudurmaýan kaşan gurulşyklar bilen aýakdaşlykda ýurdun adaty halky agyr ykdysady krizisi başdan geçirýär. Käbir raýatlar gazanç gözlegini başyna alyp ýurtdan çykyp gitmäge mejbur bolýar. Azat radiosynyň azathabar.com seýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gili bökdünsiz girip bilmek üçin iPhone 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphone3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. iPhone 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphone3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Sankt-Peterburgyň derňe we daralary Türkmenistanyň 3 raýatynyň öz watandaşyny oğurlamagyna degişli işi derňe ýerler bu arada 6-njy sentýabrda Ursiýetiň Sankt-Peterburg boýunça derňe komiteti habar berdi. Derňewçileriň Ursiýetiň federal derňe komitetining Sankt-Peterburg we Leningrad regionlary boýunça daratynyň işärleri bilen bilelikde geçirilen gözleg işleriniň netijesinde daşary ýurdun 3 raýaty tutsak edildi diýip resmi maglumatda aýdylýar. Adamy oğurlamakda guman edilip saklanan 3 adamyň Türkmenistanyň raýatlary dygyny Sankt-Peterburgyň derňe komitetinde Azatlyk radiosuna tasdikladylar. Emma olaryň haçan tutsak edilendigini we beýleki jekmejekleri bermediler. Derňe komitetiniň Sankt-Peterburg boýunça ýol başçysynyň habar terişdeleri bilen gatnaşyklara jogapkar ornbasary Sergey Kapitonow saklanan adamlaryň öz watandaşyny oğurlamagynyň sebäbiniň newisçiňlik bilen bagly bolandygyny aýtdy. Derňewiň anyklamagyna görä adamy oğurlamakda guman edilýänler 2018-nji ýylyň 11-nji aprelinde gündüz Ulitsa Dybyanka atly metro stansiýasynda 33 ýaşly watandaşy we onuň ýakynlary babatynda zorluk görkezmek haýwatyna atyp ony anyklanmadyk awtobusga minmäge mejbur edipdirler. Ýa-da ony Podvoyskowa köçesinde ýerleşýän jaýlaryň birine eltip 20 000 Amerikan dollaryny talap edip rehimsiz urupdyrlar. Resmi maglumata görä zulümkeşleriň ünsüni gowşatmagyndan peýdalanyp ejir çeken adam jaýyň aýnasyny
ýurdundan çykyp gaçmagy başarypdyr we jinayatçylyk barada arz bilen kanun goraýjy edaralaryna ýüz tutupdyr. Sankt-Peterburgyň Neva Сегодня neşri wakanyň käbir jikme-jiklerini berýär. Maglumaty görä, gaçakçylar 20 000 Amerikan dollaryny talap etmek bilen öz pidasyny urup başlapdyr. Pida öz zulmkeşlerinden tätinlik bilen gutulmagy başardy. Emigrant 4-nji gatdaky jaýyň aynasyndan böküp çykdy. Şirket aldy, emma polisiýa aşmagy başardy diýip Neva Сегодня habar berýär. Fontanka neşri çykgynsyz ýagdaýa düşen daşary ýurtlarynyň 4-nji gatyň aynasyndan çykyp karnizden aşağı sallananlygyny habar berdi. Onuň haýyşyna bir gat aşagdaky jaýyň öý eýesi gulag asyp, ony içeri salypdyr. Halas ediş operasiýa dowam edýärkä guman edilýän göwnedegi adamlar awtologly gidipdirler. Ejir çeken adam olary tanamaýanlygyny aýtdy. Yaramaz öýüň eýesi jaýyny studentlara tapşyranlygyny habar berdi diýip Fontanka ýazýar. Sankt-Peterburgyň derňi organlary Ortaýatyň Jinayet kodeksiniň adam ogurlygy baradaky 126-njy maddasynyň 2-nji böleginde göz öňünde tutulan jinayatçylygyň alamatlary boýunça jinaýat işini gozapdyrlar. Bu Türkmenistanyň raýatlarynyň gatnaşmagynda soňky döwürde ýüze çykan jinayatçylykly wakalaryň diňe biridir. 2018-nji ýylyň başyndan beri Türkmenistanyň raýatlarynyň ençime ýurtda şol sanda Ortaýatda, Belarusda we Türkiýede tutsak edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň onlarçasy köpçülüge ma'lum boldy. Türkmenistanyň raýatlarynyň öz watandaşlarynyň jinayatçylykly hereketleriniň pidaty bolmagy seýrekdäl. 3 hepde golay wagt mundan ozal Türkiýanyň media serişdeleri İstanbul'da Türkmenistanly zenany öldüren adamyň tutsak edilenligini habar berdiler. Mundan öň Türkiýanyň mediasy İstanbul'da öz watandaşlaryny talamak bilen meşgullanýan, olaryň pullaryny we dokumentlerini elinden alýan ýaragly toparyň elet alynanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň media serişdeleri ýurdun raýatlarynyň başga döwletleriň territoriýasynda baş goşýan jinayatçylyklary barada habar bermeýärler. Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalary bu meselede Azatlyk radiosyna resmi kommentari bermekden ençime gedek ýüze ördüler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Şunlar Aşgabatyň etrap polisiýasynyň resmileri öýleri aýlanyp raýatlaryň ýadga duran ýerinde ýaşaýandyk ýa-da ýaşamaýandyk bilen gyzyklanýarlar we daşary ýurtlardaky türkmensanlaryň şahsiýetini hemde olaryň näme bilen meşgullanýandygyny anyklamaga synanýarlar. Türkmensanda bolup geçen täzelikler bilen ýakyndan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, bu çäre 2 gün bäri parahat 1, 2, 3, 4 we 5 etrapçalarynda dowam edýär. Adatça iş günü tamamlanandan sonra akşam saat 20 karalygyny öýlere aýlanýarlar, gelip kapyma kapy kakyp ellerine de umum depter we öňden düzülen spisak bar ellerine ýazga durarlaryň ýaşaýanlyk, ýaşamaýanlyk, eger ýaşamaýan bolsa nirede ýurdun içindemi ýa ýurdun daşyndamy ine şolar bilen gyzyklanýarlar. Eger şol 16 ýaşdan ýokary ýaşdaky adam bolsa özüň bärde pasport ýazgysyny durup şu ýerde ýaşamaýan bolsa onu şoň el telefonunu hem de pasportynyň kopyasyny bermekli talap edýärler. Dip synçy Bugaýew aýtdy. Onuň sözlerine görä, eger ýazga duran adam daşary ýurtda bolsa, onda kellagry has hem köpelýär. Polisiýa resmileri daşary ýurda giden adamyň nirededigi, näme iş bilen meşgullanýandygy barada jikme-jik maglumat soraýarlar. Daşary ýurtda okuyan türkmen studentiniň Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan tasdiklanan guwahnamasy bolmasa, onu onuň enatasyndan studenti ýygyna getirmek talap edilýär. Eger de şu okuya diýsen, şonu bilim ministrligi tasdiklamasa, onu gelsin, onu hemçin o ýurdun daşyna bir kanun çykypdyr, rat diýilip garaşyr, gelsin diýerler, ýygyna ýa-da bolmasa. Dip synçy gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, polisiýa işgärleri bu barlyklaryň sebäpleri barada anyk maglumat bermendiňe biz täze işe başladyk. Ýaşaýan ýerimizdäki adamlary bilmek isleýäris diýmek bilen çäklenýärler. Azatlyk radiosuna Aşgabat şäheriniň parahat etrapçalaryndaky polisiýa bölümleri bilen habarlaşyp, ýokarda aýdylanlar we onuň sebäpleri barada kommentari almak başartmady. Türkmenistanda belenýän ýa-da geçirilýän uly bayramçylyklaryň we halkara çäreleriň öňýanynda türkmen häkimetleri howpsuzlyk çärelerini güýçlendirip, ýurt raýatlarynyň ýazga duran ýerinde ýaşaýandygyny ýa-da ýaşamaýandygyny anyklamak we daşary ýurtlardaky türkmensanlaryň şahsiýeti bilen gyzyklanmak işlerini wagtal güýçlendirýärler. Geçen ýylyň 17-27 sentýabr aralygynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňýanynda Aşgabatyň häkimetleri çağalary ýa-da beýlek bir maşaly agdasy daşary ýurtlarda okuyan ýa-da işleýän adamlar
adamlary polisiýa departamentine çagyryp soragy çekdiler. Şeýle dolardan Türkmenistanyň daşyndaky maşgala agdalary barada käbir resmi namalary tapşyrmagy hem talap etdiler. Mundan başga şu ýylyň awgust aýynyň başynda daşary ýurtlaryň ýokary jaýlaryna kabul edilen gyýdlaryň hem ýurtdan goý berilmeýändigi barada habarlar gelip gowuşdy. Galyp ertede Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda eklenç gözleginde daşary ýurtlara maşgala bolup göçüp gidýän türkmenistanlylaryň sanynyň barha artýandygy we munyň netijesinde türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky türkmenistanlary ýurda getirmek boýunça dürli çäreleri geçirýändigi aýdylýar. Şu ýylyň iýun aýynda Adatlyň ýurdu içindäki habarçylary häkimetleriň ýurduň dürli geňeşliklerinde ýürüýte duşuklary geçirip köne pasportly raýatlaryň pasportlaryny 3 hepdäniň içinde täzeläp bermek we daşary ýurtlarda Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmejekdigini wada berýändigini habar berdiler. Ýurduň resmi medeniýetinde bu barada hiç zat aýdylmaýar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizden gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Daşygda hususy hojalyklarda antenalary sağlamak we daşary ýurtlaryň telekanallaryny düzüp bermek bilen meşgullanýan ustalaryň tutsak edilýändigini Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy habar berýär. Şu gün daşary ýurtlaryň telekanallarynyň kodlaryny tölegläçip berýän ustalary organ işgärleri ýygnap tutsak edip başladylar diýip daşygdaky habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä hususy ustalar daşary ýurtlaryň petiklenen Sputnik telekanallarynyň tölegli hyzmatlaryny şol sanda dünýäniň kino we sport telekanallaryny elýeterli bahadan açyp berýärler. Munyň ortaça bahasy aýda 15 manada durýar. Şeýle-de habarçymyzyň bellemegine görä ustalar ýurtda petikli interneti şol sanda Telegram ýaly sosial ulgamlaryny ulanmak üçin mobil telefonlaryna VPN ýükläp berýärler. Habar berilýän bu ýagdaý resmi çeşmelerden tasdiklatmak we jekmejek maglumatlary almak Adatlyk radiosyna başartmady. Ortiýetiň radioga Sputnik Türkmenistana berýän signallaryny 2014-nji ýylda ýatyrypdy. 2017-nji ýylda Ortiýetiň telekarta Sputnik telewizionynyň görkezilmegi toktatyldy. Bu ýagdaýda antenalary düzüp berýän kärhanalaryň birnäçesi öz işini toktadypdy. Hususy ustalar işläp başlapdy diýip Adatlyň daşygdaky habarçysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda hususanda daşygda Ortiýet telekanallarynyň ençimeti işlemeýär. Munyň öňü tirasynda Türkmenistanyň paýtagtynda Orsiýet telekanallarynyň ençemesiniň görkezilmeginde bökdünçlik döräpdi we bu ýagdaý 3 gün çemeti wagtlap dowam edipdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy merkezleşdirilen kabel telewizionynyň müşterilerine Orsiýetiň ençeme telekanalynyň elýeterli dälligini 3-nji sentýabrda habar berdi. IPTV paketine girýän kabel telewizionyny diýilýän telekanalların ençemesi ulanıcılara elýeterli däl şol sanda Orsiýet 24, Zvezda we Gümenji telekanallarının birnäçesi diýip habarçymyz 3-nji sentýabrda habar berdi we telekanallaryň elýeterliligindäki bökdünçligiň Türkmenistanyň Aştu we Türkmen Telekom döwlet providerleriniň ikisi tarapyndan hödürlenýän hyzmatlarynda döränligini belläpdi. Aşgabatda kabel telewizionyny arkaly Orsiýetiň telekanallarynyň görkezilmegi 4-nji sentýabrda akşam dikildirip başlandy. Häzirki wagtda Türkmenistanda 100 golay daşary ýurt teleradio kanallary döwlet tarapyndan IPTV arkaly üpçün edilýär. Şol bir wagtda IPTV ýurduň welaýatlarynyň uly böleginde elýeterli däl, hususanda daşygyň çäginde munyň üçin zerur öý telefon liniýalarynyň ýylatynyň 5,9%-nyň hojalyklaryna çekilendigini, şol sebäpden regionda halkyň agrymly bölegine IPTV mümkinçilikleriniň elýeterli dälligini habarçylarymyz belliýärler. Soňky ýyllaryň dowamında Türkmenistanda ýylatyň öz başlyk oturýan çanak antennalaryna garşy häkimetler tarapyndan giňden göreş alınıp barylýar. Tomsyň başynda türkmen häkimetleriniň çanak antennalara garşy görýän çäreleriniň şäherlerden owa ýerlerine baryp ýetenligi ma'lum boldy. Yerli häkimetleriň daşary ýurtlaryň telekanallaryny görmek üçin şert döredýän çanak antennalary aýyrmagy ýaşaýjylary mejbur etmek bilen bir wagtda ýylada arasynda gürrüňdeşlik geçirilip çanak antennalary gurmazlygy mundan ozal bar bolan antennalary derhal aýyrmagy tapşyrýandygyny Adatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we gürrüňdeşleri habar berdi.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlügi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Daşowdyň Görogly we Saparmurat Niýazow etraplarynaky çağalaryň onlarçasyna sary getirme we gyzamyk keselleriniň ýokuşandygyny Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmesi habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran çeşmämiz özüniň bu etraplardaky çağalar baglarynyň ençemesine aýlanyp göründigini we häzirki wagt olurdy çağalaryň sanynyň tas ýok derejededigini anyklaşdyrandygyny aýtdy. Şu gün Görogly etrabynyň çağalar baglarynda boldum. Şeýlede Niýazow etrapyndaky çağalar bagyna barıp gördüm. Çağalar bağının işärleri çağalaryň köpüsine sary getirme we gyzamyk keselleriniň ýokuşandygyny we şol sebäpli olaryň çağalar bağına gelmeýändigini aýtdylar. Häzirki wagt 300 orunlyk çağalar bağına bolup bilse 45-50 çağa bar diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Azatlyk Radiosy gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda ýurdun Demiradyk welaýatynyň Görogly we Saparmurat Niýazow etrap häkimlikleri we ýokarda agdalan çağalar baglary bilen habarlaşanda bu maglumatlary häzirlikçeni tasdiklatmak nedi inkar etdirmek başartdy. Bu barada gurrun gidýän etraplaryň saglyk bölümlerinden hem häzirlikçe kommentari almak başartmady. Azatlygyň söhbetdeşi yerli enatalaryň ençemesine salgylanyp döwlet heýetçiligindäki çağalar baglarynyň tölegleriniň 10 esse gymmatladylandan bäri tas 1 ýylyň geçendigine garamazdan olurda berilýän hyzmatyň gowulanmaýandygyna ünsü çekýär. Ýatladyp geçsek 2017-nji ýylyň oktyabr aýynda Türkmenistanda çağalar baglarynyň tölegleri Aşgabatda 10 manatdan we welaýatlarda 8 manatdan 80 manada duýdansyz ýokarlandyryldy. Çağalar baglarynyň tölegleri öňünden duýduruş berilmeden, sebäpleri hem düşündirilmeden 10 esse ýokarlandyryldy. Aradan 1 ýyldan gowrak wagt geçdi. Ýöne muňa garamadan çağalara berilýän terbiýanyň hili gowulanmaýar. Olaryň saklanyşy, imitlendirilişi gaty yaramaz. Günä kimde bilmedim diýip çeşmämiz enatalaryň tölegleriň nämäniň hatyrasyny artdyrlandygyny akly ýetirip bilmeýändiklerini aýdýandygyny belläp sözüni jemledi. Gepin gerdişine görä ýatlasak ýurtda ortaça aýlyk hakynyň 800 manat çemesi digini nazara alanmazda çağalar bağının töleglerinin gymmatladylmagy käbir enatalaryň arasynda nägilelikleriň döremeňine sebäp bolupdy we olaryň ençemesi öz çağalaryny çağalar bağına gatnatmagy besedipdi. Şondan soň has takygy geçen ýylyň ahirinde türkmen häkimetleri döwlet idare kärhanalarynda işleýän işärler bilen ýörite ýygnaklar geçirip olardan öz çağalaryny çağalar bağına bermegi talap etdiler. Muny berja etmedik büdjet işärlerine bolsa işden çykaryljakdygy barada haýbat atylýandygyny Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar beripdiler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündüligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.